welaýatynyň Akdepe etrabynda ýaşap geçen ussat bagşy, Türkmenistanyň halk bagşysy Bally Mätgeldiýewiň ogly Öregeldi Mätgeldiýew milli sungatymyza, bagşylyk ýoluna, esasanam, dessançylyk sungatyna uly üns berýän Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza sagbolsunymy aýdýaryn. Döwran dolanan dessanlar atly gepleşige şu gün Görogly şa dessanyň Harmandäli şahasyny getirdim. Men häzir şony aýdyp bereýin. Maňa sazandarlyk etjek öz inim ine Meýlis Mätgeldiýew. Al haýryýaşy, gadym eýýamynda wagty zamanda Çardan Çandylyň tekel türkmen ilinde Görogly diýip goç ýigit dörän ekeni bir mahallar. Munuň atarmançylykda, çaparmançylykda öňüne çykan adam bolman ekeni. Görogly çapsa seýis, tutsa pälwan, aýtsa bagşy döwran sürmekde ýeke özi muň ýalançyň ýüzünde. Emma muň birje armalyja ötüp barmasy muň oguldan, gyzdan perzendi ýok eken muň. Maňa nädende bir oguldan gyzdan perzent bolarka diýip mydama şoň oýlanyşygynda, şoň pikirinde, şoň küýünde gezerdi. Emma Rum welaýatynda Arslan baý diýip bir baý bardy, muň Harmandäli atly gyzy. Kim meni aýdyşanda ýeňse, göreşende ýyksa, täji-tagtym, maly-mülküm bilen şoňa tenimi bagş etdim diýip ýedi yklyma jar çekdirdi. Emma bu habary Görogly bir kempiriň üsti bilen eşidip, Alla janlarym, şu Harmandäli gyzy aýdyşanda ýeňip, göreşende ýykyp alybirsem, şundan bir oguldan-gyzdan perzent bolmamyka diýen pikir bilen Harmandäli gyzyň ýanyna atlanjak wagtynda Agöýnüs perizady ýoluna aldym. Al Görogly sen gitme. Bu Harmandäli diýen pälwan daýaw gyzdyr. Näçe pälwanlar bardy, neçeler bagşylar bardy. Niçesini urdy, niçesini ölüm pelden tutdurdy. Senem barsaň ýykylyp masgara bolarsyň. Emma meň diýenimi etmän gitseň hem, Şähribossan ýurdunda Aşyk Aýdyň pir diýip güýçli pir bardyr. Şoňka baryp bir aý 40 gün hyzmatyny edip, haýyr-patasyny alyp gitseň, göreşseň biliňe kuwwat bolar, sözleşseň diliňe zyban bolar diýdi. Görogly aýtdy, Agyn perizadym, gitmäme bakylyk edip aýdyp durugmyn diýip. Agyn perizadyň aýdanyny etmäni, Harman däli gyzyň ýanyna baryp aýdyşanda ýeňildi, göreşende ýykyldy. Bäräk gelip oýnaşdy Alla janlar. Men Agyn perizadyň aýdanyny etmänä bereket tapmadym. Indi şoň aýdyşy ýaly edip, Aşyk Aýdyň piriň mekanyna baryp, bir aý 40 gün hyzmatyny edip, haýyr-patasyny alyp, şu gyz bilen gaýtadan döwüş salmasam bolmaz-ow diýip. Nirdesiň Şähribossan ýurdy Aşyk Aýdyň piriň mekany diýip, gyratyň jylawyny ýazyrdy goýberdi. Görogly günuzak gün ýol ýöredi. Gün batdy, garaňky düşdi, bir ulakan bir baýyňka gelip düşledi. Baý Göroglyň boýuny, syratyny, haýbatyny, murtuny görüp, Megerem bolsaň bir ýurduň han-soltany bolsaň gerek sen diýip, atdan çüräkgede içeri girizip ediberdi hyzmaty, ediberdi perewşi. Görogly baýyň getiren zadyny getirişi ýaly agzyna atyp otyr. Baýyň şo hyzmat edişine daň atdy. Baý sorady, How, ýagşy ýigit, gelene gel diýmek bar, git diýmek ýok, senden gelenden bir ýol bolsun sorabilmedik senden. Seň adyň näme, käriň näme, nirden gelip, nirä barýaň, men saňa daň atynça hyzmat edip garnyňy doýrup bilemizmi seň? Haý, baý aga, baý aga, meň adym-a Röwşen diýerler. Şu wagta çenli etmedik kärim galmady. Şu ýanda Aşyk Aýdyň pir diýip güýçli pir barmyşyn, men şoňka sowuk bolmaga barýan men diýdim. Al, oglum, gaty gowy edýäň, gaty gowy edýäň, jedeliň ýanyndan gaýtmagyň peýda diýipdir oglum diýdim. Onda baý aga şoňa baryp gelinçäm şu atymy, şu ýaraglarymy seňkä goýup gitjek. Emma şu atym şudur, şuny aryklamasyn. Muň aryklanda meň ölenim gowy, emma baý aga senem diri goýamaryn, hyýalyň gelmesin diýdi. Baýam mäkäm atyny ýaragyny taşlap baý bilen hoşlaşyp gaýdyberdi. Şol geçip çet obaň gapdalyndan geldi, görse burtowar gassaplar biri goýun, biri geçi, biri düýe, biri ýylky, her haýsy bir dürli mal soýup duran ekenler. Göroglyny mezli ýerden gördi bular. Aý, ýagşy git, ýol bolsun, Hudaý berse bolmasyn. Nirä barýaň? Aşyk Aýdyň piriňkä barýan. Oňa näme üçin barýaň? Sopy bolmaga barýan men diýdi. Aý, sopy bolmaga barýanyň çynyň bolsa duran ýeriňden yzyňa öwrüliberseň diýdi. O näme üçin meň sataşanym şeýle bolar durar diýeňmi aýtma diýdi. Sen zaňňar bu bolup barşyňa Aşyk Aýdyň piri gorkuzarsyň. Aşyk Aýdyň pir diýeň ýumruk ýaljak aksakgal adam o diýdi. Hä gorkuzyp näme adam görmedik bol diýdi. Adam görende görendir emma sen ýaly adam entek gören däldir o diýdi. Aý nädip baranda gorkmaýar. Zaňňar sowulma barýanyň çynyň bolsa birneme sowçy bolup gitseň bolmadymy sen? Sowsuz diýeň nähili bolýar? Kellede silkme telpek, sowsy balak, sowsy köýnek, güp birägeden mene don, aýakdan bes köwüş. Zaňňar sende bu zatlaryň hiç haýsy ýok-a sen diýdi. Ýigitler onda ussaçylykdan habarmaz, soýtduran deriňizden bäş-alty salak deri berip bilmeň, telpegi özüm tikip özüm geýinmen. Halan deriňi al diýdiler. Aý ýyl aşan ýüň garş ýarymdan geçen bäş-alty salyk goýnuň derisini aldy-da bir-biriniň aýak jaýlaryny, kelle jaýlaryny çaşdyryp oturtdy depesine. Emma beýlesine seretseň ak telpek, beýlesinden seretseň gara telpek, beýlesine seretseň gök telpek öwsüp öwsüp dur. Görogly aýtdy, Ýigitler, dogryňyzdan gelip aýdyň, maňa şu telpek gelişdimi şu diýdi. Al gelşeden-de zat indi galaky ömrüňe aýak adamy ýüzüň düşmez ýaly bolsaň zaňňar diýdi. Aý Görogly hoşlaşyp ugraberdi gassaplar bilen. Gassaplaryň biri yzyndan gygyrdy, Haý, ýagşy git, çarwa çemeň iti beterek bolýa. Islet darap ýörmän, eliňe bir taýak taýak alyp gitsen zaňňar diýdi. Göroglyň şo barşyna ýadynda ekeni bi. Bir garyp bende bir eýwan-seýwan salsam gaş derek bolmamyka diýen pikir bilen, gapysynyň agzyna bir deregiň çybyny sançyp goýan ekeni. Muny maldan, eşekden gorap günde düýbüne üç-dört çelek suw guýup, ýaňky deregiňem perewüşem ýeterseň boýam otuz-kyrk metre golaýlan eken-dä ýaňky. Göroglyň şoňa göçdi-de maňa şundan oňaýly taýak ýa tapylýar, ýa tapylmaýar. Gerek ýerinde muny ýarag edip ulansa-da boljak eken-ä muny diýip, Baryp düýbüne tutup arkany bir gaýyşly damar samyra goferine geldi. Damaryny ýoluşdyryp, şahalyny pudaşdyryp her ýere taşlap baryberdi. Şol barşyna Aşyk Aýdyň piriň mekany sorajak bolýar, maňa adam sataşmasa näme muňa. Muny gören adam ýa gaçyp geçýär, ýa bukup geçýär. Şol barşyna ahyry Aşyk Aýdyň piriň mesjidiniň kybla tarabynam bardy. Aşyk Aýdyň pirem peşin namazyny okap, güneşe çykyp tesbihini sanap oturan ekeni. Görogly şo barşyna dekräk baryberende-de boljak, bokurdagyna sygdygyna gyýylyp barýar. Aşyk Aýdyň pir öýdemiň öýde bolsaň salowmaleýkim diýip. Emma beýlini seretse bir bela gelýär, elem tas bolup. Aşyk Aýdyň pir aýtdy, Allajanlarym, şu gelýän-ä adamzat däl bi. Bular ýaly jynarwak biziň metjidimize köpden bäri gelmezek bolardy abi. Her bir her bir jynarwaklary ýere sokgaýran dogalarym bar, şony okap per çekene ýalak etsem gerek diýip, bir dogany okap ugrady, Kerogly bary güýjäp ugrady bi. Ýene bir dogany okady, Kerogly ýüzüniň ornuna ýorgalap gaýdyberdi. Ganymat golaýa geldi, Aşyk Aýdyň pir degdi Ýasiniň bir çetinden. Birki agyny okap, okaman lamur-lumur-lamur ek gaçar ýer gözläberdi bi. Göroglam şo gelşine, Alla jalym men şunça ýollardan aýak gabardyp, maňlaý derini döküp gelýän. Bu güýçli pir bolsa, elip ýaljak sowap bolaýyn. Eger çala sowat, kör sowat pir bolsa, pirimem azara goýmaýyn, özüm azara galmaýyn. Gel şuňa sowal berip göreýle diýip, şol gelýän ýerinden Aşyk Aýdyň pire sowal berip, Hakdan inen bäş närsäniň ozalbaş seri nädir? Dördi dilli, biri dilsiz başyndaky seri nädir? Aşyk aýdyp bir yzyna gaňryly seredip, Hakdan inen bäş närsäniň ozalbaşy Bismylladyr. Dört kitabyň biri Kişwer, biri Jebraýyl peride diýip, ikisi sowal-jogap, bäş keleme söz diýsin, gör bak näme diýip. Oý, Hakdan inen bäş närsäniň Ozal başy seri nädir? Dördi dillim biri dilsiz başyndaky peri nädir? Hakdan inen bäş närsäniň Ozal başy bysymylladyr. Dört kitabyň biri Kişwer, biri Jebraýyl peridir, biri Jebraýyl peridir. Bäş-bäşden ýokary mesjit, mesjidiň mähraby nädir? Onuň içindäki murguň ady nädir, iými nädir? Bäş-bäşden ýokary mesjit, mesjidiň mähraby birdir. Aý, onuň içindäki murguň ady käpde iými nurdur, ady käpde iými nurdur. Ýar ol kimse ýeneden boldy, Atasyna nika kyldy. Röwşen ýerine sir galdy, Äri nädir, zeni nädir? Aýdyň diýer ýandy janym, Wepasy ýok bu jahanyň. Adam ata How enäniň hem atasy hem äridir, hem atasy hem äridir. Aýdyň diýer ýandy janym, Wepaty ýok bu jahanyň, Wepaty ýok bu jahanyň. Adam ata Howa enäniň hem atasy hem äridir. Abalar namany tamam etdi. Emma Aşyk Aýdyň pir Göroglyň agzyndan çykmaka maň sowallaryna är ýaljak jogap berýip dur. Görogly aýtdy, Ohoho, ýetişen pir eken-ä bi. Gel muňa elip ýaljak sowa bolaýyn diýip. Bet kyldym, hata kyldym, pirim. Dag ýaljak günämizi dar ýaljak edip geç. Men şunça ýollardan, şunça menzillerden aýak gabardyp, maňlaý derini döküp seňkä sowa bolmaýardym, tagsyryň diýip. Al, sohulma geliň, çynyň bolsa gelen yzyňy ýel çalmaka gop şörden diýdi. How, pirim, meni nä kowduň? Seni kowjak diýdi. Seň ýüzüň, gözüň, gaşyň, murtuň günde bu otuz-kyrk adamyň başyna ýeten diýip dur-a, oglum diýdi. Aý, pirim, birinjiden-ä akylsyz ekeniň, ikinjiden gysgajyň biri ekeniň-ow sen diýdi. Oglum, o näme üçin? Al, gysgaç diýen sebäbi şunça ýollardan gelen adama ýalandan, çyndan içeri iý, çaý iç, çörek iý. Hiý ýalandan çyny hödür keregiň bolmazmy seň diýdi. Sen ýaly pirleň akyp durýan derýa bolmaly a pirim ikije barmak çöregiň gysgandygyny a sen. Al akylsyz diýeň sebäbi. Günde men otuz-kyrk adam däl, ýüz adam başyna ýetip duranda-da pirim seň ýanyňa gelen adam pälinden raýyndan gaýdyp otaň gelýändir a pirim ynha seň akylsyz ýeriň diýdi. Ohohoho oglum sen eneden süýt emmän ekeniň durşuňa gep emen ekeniň sen. Geldi etsem eden sen sopy. Oglum, seň adyňa kim diýer? Meň adyma Röwşen diýerler. Ataňa kim diýer? Atamy bilmeýän men diýdi. How, eneňe kim diýer? Enemem bilmeýän. Aý, sen-de ýerden çykdyňmy? diýdi. Aý, pirim, özüň näme diýip oýlasaň oýlaber diýdi. Aşyk Aýdyň pir näme sakgaljyny bir sypap goýdy, düşünen bolmaga çemeli. Emma Aşyk Aýdyň piriň näme 360 sowgasy bar ekeni. Aý, şolaryň köýnelişip galan sowsuz geýimleri bar ekeni, getirip berdi, Kerogly köýnegini geýjek bolsa kellesi kesenrak, messini geýjek bolsa penjesini ýylanak. Allajanym, bulara ýogyn bitgin adama sowuk bolmak nämene gerek hany aýt munuň? Özbaşdak sowuk-falak, sowuk köýnek kemsiz bezedik Göroglyny. Bu sowsuz geýimler saňa nähili gelişdi hany? Hany ýeriňden turup bir döweregiňe aýlan seni synlap göreýli oglum diýdi. Aşyk Aýdyň pir. Seredip otyr, Kerogly ynha pirim diýip ýerinden turup aňyrsy öwrüldi weli, Aşyk Aýdyň piriň ýap-ýasy ýeňsä gözi düşdi, Aý, oglum, bi ýeňse weli ahyr gopgun turmasaň ýagşy sen diýdi. Bar galany 360 topragyň aryna bar, öler seni elip ýaljak ederler diýdi. Haý, pirim, şolaň aryna barsam ýa şolaň elip ýaljak bolar, ýa men bolaryn diýip ýaky ýolda goparan dereginem süýräp uraberdi. Emma 360 sofyň bolýan jaýy başgarak eken muň. Bärden baryp gapyny diň salyp gördi. Görse, eýýäm bularyň aryna habar ýetişipdir-aý, pirimiziň ýanyna erbet ýogyn daýaw adam sowhulmaga gelipdir-aý. Günde pirimiziň ýandagyny çap, arbasyny haýdap, ýerini agdaryp ýörüs. Bu gelen daýaw pyýadaň mäkäm garnynam doýursak, hoşamaýynam ýetirsek, näme gepler seňki diýip, seňki dogry diýip otursak, 360 sofyň çapjak ýandagyny özi birje sagatda çapjakmyşyn diýip, öz maslahatynyň üstüne özi gelip duruberdi kerogly. Aý, Kerogly içeri girjek bolup, gapydan o ýan ýanyna şlak gördi, sygmady, bu ýan ýanyna şlak gördi, sygmady. Aý, haýsy ussa ýasap berip, adam sygmaýan gapyny diýip, ileräkden omzap goýberdi weli, üsti asty bosagany güpür-tapyr goparyp içeri girdi-ow. Aý, içeridäki 360 sopaý asmandan müňde bir bela injek diýip ýördi, ahyr gaçyp dyndy-ow. Bir-biriniň teýine bukulyberip barýarlar. Aý, Göroglam bokurdagyna sygdyna gygyrdy, Aý, gorkmaň men, Röwşen sopy men diýip. Emma ol sofraň içinde kelte paýça tokgaja daýaw sofa bar ekeni, agramy 150 kila dagy gelýän ekeni ýaňky. Galan sofra göwünlik görmedi, gorkmaň, soňky göre Röwşen sofa geleýtmi diýen bolup. Galan sofra hä, şeýlemi diýýär diýip, hemmejigi salowmaleýkim-de salowmaleýkim, salowmaleýkim-de salowmaleýkim. Göroglyny görşe-görşe töre geçirdiler. Emma şu ýerde indi gep gysana ýagşy. Görogly Aşyk Aýdyň pire hyzmat edip gelibersin, indi habary kimden alaly Aşyk Aýdyň pirden alaly. Al sofra gitmäň. Men bir agşam düýş gördüm. Şo düýşüň tabyryny aýdyp beriň diýip, gören düýşüni 360 sofa beýan edip, bäş keleme söz diýsin, gör bak näme diýýär. Ýar büwije geleý, geleý. gördüm, Ozalgyly ýaşyl hasaly geldi. Alla ýa-ýa deýläp galdym ýerimden, Ýele ýerimden, Ýüzleri nur dili semaly geldi. Birnäçe periler geldi diýşimde, Ýele diýşimde ýeý, bir ahwalat gördüm 110 bäşinde. Aşyklyk täjini goýdy başyma, Ýele başyma, başlary tyllalandy galy geldi. Ýar gözeller jem bolyp, nagyş bendeýläp, Tamamly der geýip, özüni şaýlap. Hä bir näzelin durdy zülpüni towlap, On dördi gije aýyň jemaly geldi. Ýar aýdyň diýer ýelewi sözüm eý ýalgan degindir, ýele degindir, bu syrlarym eý işdeý pynhan degindir. Meger bolsa hüýri gyzma degindir, ýele degindir, göwnüme bir ýaryň hyýaly geldi. Ah, gel he gel leýle, ýandym hezerle, ha. Al aşyk aýdyň pirnamany tamam etdi. Bu sözi eşden näme 369 pygamber ýorgudy bolsun, ha pygamber ýorgudy bolşuberdi bular. Emma aşyk aýdyň pir bir soňra barmak şom boldy, tur sen aýt diýmese bulaň aýtmaga hiç aýdyň haky ýok eken. Gep gysyny ýaşy 360 sopyň içinde Keremjan diýip bir oglan bardy. Bu Aşyk Aýdyň piriň baýky gören düýşüni bilýän ekende, emma galyň sofra bilermika bilmemka diýip demini çykarman ýören ekeni. Keremjan Aşyk Aýdyň piriniň ýanyna geldi, O pirim, şol gören düýşüň tabyryny men aýdyp bereýin. Keremjan, Aýt. Aý sen begrem şol gören düýşüň şüdamyka diýip, Aşyk Aýdyň piriň gören düýşüni beýan edip, bäş keleme sözi gör bak näme diýýär. Ýar eýiň ýelewi mübärekdir pirim görel ahwalyň eý. Ýar eýiň ýelewi aman aman ahwalym ýar ahwalym. Ozal gelen adam sopy bolaýdy eý. Ýar Allany ýat eýläp galdyň ýeriňden ýar ýeriňden Soňra gelen Resul weli bolaýdy eý. Aý gözeller jemaly seýle çykypdyr, Göz güldürip galam gaşyn kakypdyr eý-wiý. Her dal ýerdine heýkel tomary dakypdyr ýa dakypdyr, Gözel gyzyň harman däli bolaýdy eý-wiý. Aý 360 sopy biliş edilmez, Hak nazar etmez heý hawary bolmaz eý-wiý. Aý pire gulluk edende umyt galmaz, Ýar muny aýdan Kerem oglan. Ah bolaýdyň oýuň o-ha-haý. Aý muny aýdan Kerem oglum geleý. Al Keremjan namany tamam etdi. Aşyk Aýdyň pir aýtdal oglum dilleriňe guwan dilleriňe guwan ine meň gören düýşümi sen aýtdyň. Meň gören düýşüm Rum welaýatynda Arslanbaýyň harman däli gyzy oglum saňa alyp berjek şony men diýdi. Emma şo ýerde 360 somuna jogap berip Keremjanam yzyna tirkäp nirden Rum welaýaty diýip gaýdyberdi Aşyk Aýdyň pir. Az ýatyp köp ýöräp Rum welaýatyna gelip Harman däli gyzyň bagynyň bir ýa çetinde güjüm agaç bar şoň aşagyna gelip düşledi. Aşyk Aýdyň pir aýtdy, Oglum, şu bagy görýäňmi? Hawa, görýän. Görýän bolsaň, Harman däli gyzyň bagy şu. Baryp geplejek gepiňi bilip gepleseň, sözlejek gepiňi bilip sözleseň, saňa ýazgyt bar, saňa barýan şu gyz diýdi. Eger sähel gaharyny getirseň, urmany, sökmäni, aý, öldürmänem hiç zatça görýän gyz däldir. Gaty gaharjaň gyzdyr. Al bu dutaram alyp git diýip, gara gazmanam ýagyrsyny gönde daňyp goýberdi Kerimjana. Aý, bagyň döwründe çarbag, hiý, ötere-geçere derwezesi ýokmy muň diýip, derweze çarbagyň daşyndan aýlanyberdi. Şo aýlanyp ýörşüne ötere-geçere ýer tapman bir suw geçýän tokurtga bar ekeni. Bärden Berdi paýyrdini dopuldap aňyrsyndan çykdy. Aý, görse, ine bir giden bir lälezarlyk baglar, her dürli miweler biri pişip dur, biri düşüp dur. Harman däli gyzyňam 360 kenizi bar ekeni, bularam günortan ukusyny aljak bolup, her aýsy bagyň düýbünde düňderişip-düňderişip ýatan ekenler. Keremjan kimisinden buky etdi, kimisinden böki etdi. Şol barşyna Harman däli gyzyň ak öýüniň gapysyndan bardy. Harman däli gyzyň günortan ukusy ukusyny aljak bolup ýatan ekeni, ukusam gelmäni. Ukusynyň gelmegiň sebäbi barany öldürdi, Niseniň ölüm pelleni tutdurdy. Bu barany öldürip dur diýip, meň muň ýanyna oglum barmasy galan ekeni muň. Işini pikirle diýip ýatan ekenim, bil işi ýalňyş eden ekenim men. Birde ýarym oglana bu wada degmän goýbermedik bolanymda, meň bagtymam yşarsa yşaraýjagyn. Geldi bir ak posalak ýaljak oglan gelse, aýytmanam, göreşmänem baryp çyk otureli diýip işini pikirläp ýatan eken-dä. Şol wagty Keremjan gapydan salam berip girip dur. Harman däli aýtdy, Alla jala meň aýdýan oglanymy Alla tagala asmandan sallan ýaly berdi. Indi bul oglan akyly huşy ýerinde bolsa ýagşy. Haýt oglan näjalara geldiň sen bäri diýdi. Aý bibimi ötüp barýadyk diýip otly çöpi tutup ot sorap geldim men diýdi. Sen ýalançyny gapyşdyryp şöyle geläýşiň sen. Hanha ojakda ot alda göter şörden. Aý, Keremjan dagy saman çöp aldy-da, ýumruk ýaly közi gapjap galy ýerine kadyp diklemaki ot kesip patlap ýere gaçýar. Oturdy, turdy, oturdy, turdy. Şo oturyp durşunam donuň ýartmajyndan dutaryň depesi göründi. Harman däli aýtdy-ol, Oglum, seniň sazyňam bar ýaly, aýdym-sazdanam habaryň barmy? Aý, Harmanjan, meň bar zatdanam habarym bar meň, diýdi. Onda men köpden bäri name eşdemak, birje name aýdyp berermiň, asyl eglemerin. Şeý diýseň, Keremjan Harman dälä garap, Al seniň aýna wagtyň. Şu günüň özünde, şu sagadyň özünde maňa barsaň-a baranyň, barmasaň gyzam bolsaň kempir hataryna goşulyň diýen ýalyrak edip, Harman däli gyzyň böwrüni diňletip bir bäş keleme söz diýsin, gör bak näme diýen. Ýaw deýin gelewi, men bir oglan geldim seniň adyňa gelewi. Ýa ajap oglan bar şeýle nä gelendir gel. Ewe gelendir gel. Aý sen bir peri ýetiş meniň dadyma, Ajap oglan bag heýlene gelendir gel. Ewe gel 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 bärek gel. Men bir oglan geldim saňa saz bilen, Bir jeren. awladym bahry bar bilen, bar bilen, bar bilen. Söweşim bar harman däli gyz bilen wah eý gyz bilen Ajap oglum maňa seýle gelendir gelendir geleý gelendir. Ýar ýaşlygyňda mydam işiň jem bolar, Haýdan gaçyp ol işleriň tem bolar, Tem bolar, tem bolar. Otuzdan ötensoň halyň kem bolar, Wah, heý, kem bolar. Alla oglum, maňa beýle gelendir, gelendir, gelendir. Ak aşy Kerem arz eýlesem özüne, ho-ho-ho-ho-hoý. Gurban bolsam gaşy bilen gözüne geleý, gözüne. Aşyk boldum ýene seniň yzyna, Ajap oglan baga seýleý. Aý gelenler geleý. Ah serdeşim, baş ýoldaşym, hem gardaşym eý taýratym gel, gyratym gel eý gyratym. Har Keremjan namany tamam etdi. Bu namany aýt durka Harman däliginiň manysyny tirip ýatan eken-dä. Ohoho, bul oglan akyl huşam ýerinde ekeni bi. Ýalan boljak geljek zatlary aýdyp dur, otuzdan öteseň halyň kem bolar diýip dur. Emma bul oglan akyl huşy ýerinde eken diýip men baryp çykyp oturybersem meni il-gün gepletmez. Harman däligiň ýanyna köpden bäri oglum barmasy galasam birje oglum barypdyr, muny urmandyrym, sökmändirim, aýyşmandyrym. Ýöne baryp oturyp diýen ada galmaýyn men. Men şuňa iliň-günüň gözlügi üçin birje şapbat çalaýyn-la diýip bir bahana tapjak adama gep tapylmaýamy? Al oglan seň sazyňam gowy ekeni, aýdymyňam gowy ekeni. Ýene bir nama eşdesim gelýän diýen ýaly garaga diýip baryp aldy Keremjanyň ýakasyndan. Sen zaňňaryň ol namaň soňunda aşyk boldum enesini gyna diýip aýtdyň, ony näme üçin aýtdyň sen diýdi. Elindäki dutar sirkep alyp-da berdi diwaryň ýüzüne. Gaýrak duran gulak çekgä bir goýdy, ýaş oglan ýere nagyş bolup ýatyr. Aý, bir meýdandan öne gelip aglaman zat etmän dutaryň döwüklerini çöpleşdirip, birini-de guşagyna düwüp dessesinem bir eline alyp gaýdyberdi. Bäräk gelip oýlaşdy. Alla jala men bu gyza ýalan boljak geljek gürrüňleri aýtdym, ýa biderek kep-keplemedim. Bu gyz meni urany uran dutarymy döwmez näme kagy. Aý meň bolup barşym baryş däl bir erkek oglana gelişmegi. Indi şundan yzyma gaýdyp şu gyza bursa bir bolar bolgusyz gürrüň aýdyp gaýdaýyn. Aý ýüregi ýaryp ýarylýan bolsa ýarsynlar şu gyzyň diýip. Gaýtadan öwülip geläkge-de Harman däli gyzyň bosagyndan ätläp ätlemäni. Harman dälä garap al Harmanjan sen bu dutary döwseň döwer. Emma bu dutar sen ýaly ýüz gyz bilen çalyşmaýan diýip Harman dälä garap synsa synsyn biziň dutar synan sazymy ýylaşarman. Taňla ýüz sadym gelenden ner bolýar dylaşarman diýip bäş keleme söz diýsin gör bak näme diýen. Eý, synsa-synan biziň dutar, synsa-synan biziň dutar, synan salym ýylaşarman. Aleý, synan salym ýylaşarman. Taňlaýy zalym gelenden nerwune dek dyýlaşarman, a nerwune dek dyýlaşarman. Eý, sen nerwune dek. Ähtiňden bolupsyň juda, ähtiňden bolupsyň juda, Ýüzüňden gaçypdyr haýa, Ýüzüňden gaçypdyr haýa. Bize bir ýar bolan Huda hakdyr berse söyleşermen aý hakdyr berse söyleşermen Heý heý hakdyr berse Harman däli etme garyň däli harman etme garyň ýokdur seniň rämiň märiň Aleý ýokdur seniň rämiň märiň Sadym üçin bir jüp narym bir gün gelip uşlaşarman ah bir gün gelip uşlaşarman Heý heý bir gün gelip Aşyk Kerim meniň adym Aşyk Kerim meniň adym Haka ýetişse perýadym Haka ýetişse perýadym Aşyk aýdyňdyr ussadym Pirim gelse sözleşermen Eý halpam gelse gepleşermen Heý heý pirim gelse Aleý heý. Al Keremjan namany tamam etdi. Harman däl aýtdy, Oho, ýaman ar-namysly oglan eken abi. Ýaňky birje şapbady özüne ar-namys bilip öwülip gelip aýtdyran gürrüňlerini eşitýäňizmi? Jan şu namany aýaklamaka tutup bir geregimi edilmemika şul oglan diýip çysan aljak pişik ýaly dört aýagyň üstüne galyp dur Harman dälgi. Emma Keremjanam habardar ymtyldy gaçjak ýaňky namany aýaklap yzyna garap göterdi ökjäni daýaw Semiz gyzam düşdi öwsegine. Aý, ätdirmän tutaýjak boldy, emma ýüwrüp şarpyldap ýören oglan bolansoň Keremjan bary ortany açyk gaçmak bilen boldy. Aý, ýazyň günäm bolansoň derläp näme harman däli gyz, ýetilmejegine gözi ýetdi. Men şuňa ýetilmesem abaýlap galanam peýdalaý şuňa diýip, dur şu ýerde diýip gygyrdy, Keremjan ýeňsämden tutup gelýemka diýip öz aýagyna çolaşyp özi gitdi başy aşyryp. Emma turup gaçmaga harman däligi üstünden ner çöken ýaly çökdi-ow munuň. Aý, goltugyny alyp gaýdyberdi. Ýolda yzabaryna gelip gelýä, emma sen diýdi, ajap ar-namysly oglan ekeniň sen. Harman däli aýtdy, Al, oglan şu oturyşynda armanyň barmy seň? Aý, indi kelläni aýryp taşlaý diýdi, arman diýen zat goýmadyň sen mende diýdi. Onda şu oturyşynda gozganmazdan maňa birje nama aýdyp ber, emma ýagşy aýtsaňam öldürin, ýaman aýtsaňam öldürin. Hä, gowy edip balyny çykaryp aýdanda goýberjek dälmi? Erän bagrymy daş edip, her demiňe asmandan bir ýyldyz çörek patladyp gaçyrsaň, seň hakyň ölüm diýdi. Baý, bow, meň hakym ölüm bolýan bolsa, Harman däli gyzyň eline birje oglan düşüp, ýaman aýdyp ölüpdir diýen ada galandan ýagşy aýdyp çyk ölüpdir diýen ada galaýla diýip. Harman däli gyzyň öňünde oturan ýanynda, damajygy dolup, gözi ýaşdan çaýylyp, Harman dälä garap, Keremjan bu bäş keleme söz diýsin, gör bak näme diýýär. Haýam neýlewi, ak seriňe döneýin-ä gül ýüzli ýarym, Diýsem öldürer sen diýmesem ölem. Bu töhmet eýläp gorkuzma meni, Diýsem öldürer sen diýmesem ölem eý. Aý men seni söýmüşem-ä jan bilen tenden, Sen meni söýmäne gorkarmyň ilden. Ah, taýly barmakly hynäli goldan Ýella deý, agýa deý, Ah, tutsam öldürer sen tutmasam ölüm Gel, gel. meň geçmişime bu günäm namys arymdan Gorkman gynanyňa gazabyňdan dadyňdan Ah döşüňdäki bitene goşaýyn nanyňdan Tutsam öldürer sen tutma tabelem. Ak bilim baglap düşdüm seniň ýoluňa, Pirim gelse bir iş goýar-eý boýnuňa, eý. Ah, aşyk Kereme girsem seniň-ä goýnuňa-eý, Ýellad-eý, agýad-eý, eý. Ah girsem öldürer seni girmesem ölümi gel gel. Al ölüm Hey. Ah girsem öldürer seni girmesem ölümi gel gel. Al Keremjan namany tamam etdi. Harman däl aýtdy, Baý bo, bul oglan bolup aglap oturyşyny munuň. Aý, şeýdensoň näme, eliniň aýasyndan, maňlaýyndan basyp Keremjanyň her ýan çekende jüp posany alyp-da, tur indi gidibersen diýdi. Aý, pasyrdap turup gaýdyberdi. Şol gelşine Aşyk Aýdyň pirem güjüm agajyň aşagynda ýatan ýerinde gözi uka mürrüp barýan eken. Bärden bar-da, pirim diýdi. How, oglum Keremjan, geldiňmi, ne bola ýüzi-gözüň gök dalak seň? Wah, pirim diýdi, meň günüm seň başyňa düşende seňki mundanam beter bolar diýdi. Ynha indi bir şapbat edip goýberin diýdi Harman däli gyzyň. Al oglum oň gözüne gudrat görkezmesek bize egertjek gyz däl o diýdi Aşyk Aýdyň pir aýtdy. Bir köýne pil ýatan eken oglum şu pili eliňe al. Oglum şo ýerden bir gaz haw pirim näme gaz diýende gazyber diýdi. Menem içine girip ýataýyn diýdi senem üstümi ýukajyk köpejik edip göm diýdi göm diýdi tep tekiz edip goýaýyn men diýdi. Bir silkilende çykar ýaly bolaýyn. Keremjan aýdyşy ýaly edip goýdy emma Harman däli gyzam näme. Ýaňky aýdan sadakalaryny berip. Atasynyň ýorga ýagsyny keseräge-de münip, atyň üstünde aýdymy hiňlenip gelýärdi. Görse baýaky Keremjan ogşap goýberen ogul täzeje mazary ýaplanyp aglap otyr. Haýda oglan, nädip otyrsyň sen? diýdi. Aý, baýaky seň ýanyňa gaýdan wagtda garja halypam bardy, barmakam kaza ýetip ölen eken, şondan bir haýyr-patasy galypdym. Şondan bir haýyr-pata bolmamyka diýip düýnäp oturyşym şu diýdi. Saňa dirilikde bermedik fatyhany ölenseň berýän namany bir aýt sen bir häzir namany özüme saňa fatyhany özüm bereýin saňa. Nama bilmen men diýdi. Bilmeýäň bilmen. Bilmeýäň bilmen. Bilmeseň häzir aýdýanam ýeňňenem edil piriň gapdalynda gömýänem sen diýdi. Keremjan aýtdy ýa sen gömerseň ýa görden çyk piriň özi gömer seni häzir. Aý şeýleseň Zeňňä çüýlenip harman däl gyz. Awaý syýahat bilen. Kerem jana garap, Näme üçin gorkmadyň adamdan, sen niräniň oglany sen? Aýryldyňmy ussadyňdan indi geldiň amana sen diýdi weli, Aşyk Aýdyň pir gör ýaly iýip çykyp depende gum sowrup, 100 müň mukamy inderip, ýaş gördüňmi oglany sen, urup dutaryny syndyryp boş gördüňmi oglany sen diýip garşylykly bäş keleme söz diýsin gör bak näme diýer. Hyýal eýlewi näçün gorkmadyň adymdan eý. Aý sen niräniň oglany sen ýene. Aýryldym ussadyňdan endi geldim amana sen. Ýüzüňe mukamy inderip, ýaş gördüňmi oglany sen, Urubeý dutaryn syndyryp, boş gördüňmi oglany sen. A git baba gelen ýolyňa, Git baba gelen ýolyňa, Dogry gelip sen ölüme. Han dogry gelip sen ölüme, Nirden çykan diwana. Hak diýip çykmyşam görden, Garrarsam gaçarsam ärden, Habar sorsam garry pirden, Gowja tanyp babaň sen. Aý aşyklygyň aý ýoly syndyr, Aşyklygyň aý ýoly syndyr, Meýdanda döküler ganyň. Aý eglenden men aldym janyň, Derrew oka imanyň. Çyn aşyk söýene bekdir, Seniň bilen ýekbe-ýekdir. Babanyň hyýaly köpdir, Görkez maňa synaňy sen. Ha git babadan yşman yrak, Git babadan yşman yrak, Tüýdepäňe döwer taýak. Haý özüň garry sakgalyň ak, Dil ýetirme synama sen. Aşyklygyň ýoly kyndyr, Saňa ýylan maňa çyndyr, Tanysaň aşyk aýdyň diýr, Edeý sakla mimany sen. Harman däli gaýtdym raýdan, Harman däli gaýtdym raýdan, Ýüzlerim doludyr aýdan. A bize bu işler Hudaýdan, Tut bu gün tersinamut. Şörde Keremjan bilen Harman däligi aşlar maksat-myradyna ýetip, aşyry eşret döwran sürüp gezdirdiler. Şolar ýaly sungaty galdyrmaga uly mümkinçilik berýän, öten-geçenleri ýatlamaga, halypa bagşylary tirsegine galdyran türkmeniň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsun aýdýaryn. Goý, olaryň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyga beslensin!